Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Eferde Salam Dogan programmasy. Onu Pragada studiýadan men Ýogşan Anurwan alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, Salam Dogan programmamyzyň bu gedekki sanyny Türkmenistanyň migrant ýananlary we udagy çekýän eni çağı aýralygy meselesine bagyşlaýar. Eni we çağı aýralygy meselesi Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň pasport kynçylyklary, ilki COVID-19 keselçiligi döwründe, soňra iki ýurduň arasyndaky wizasyz gatnaşygyň ýatyrylmagy bilen baglykda hassasyrmlaşdy diýip synçylar we zähmet migrantlar aýdýarlar. Şol wagtda türkmen häkimetleri ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklary boýun almaýar. İlatyň sosial, kanuny goragullygy, zähmet migrantlarynyň pasport, pul bermek, çağalar bilen görüşmek üçin aram-aram ýurda gelip gitmek bilen bagly ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary barada açyk bir zat aýtmaýar. Azatlyk Radiosu bu meselelerin gerimini has ýakyndan seretmek üçin saglyk programmasyny we Progress fonduny esaslandyran Aýnawat Ýaýlymowa, maşgala psihology Oksana Vulasowa, ýaş çağasyny Türkmenistanyna goýup Türkiýe işlemäge giden we soň tanymal aktivist bolan Dursultan Taganowa bilen söhbetdeş boldy. Çağasyny eklemek, aç öğretmen ulaltmak, okutmak, durmuşa taýýarlamak üçin daşary ýurtlara işlemäge giden aýarlaryň esasy aladasy ýyza galan çağasy ýa-da çağalary bolýar diýip Azatlyk bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan bir migrant ene aýtdy. Türkmen jemgyýetçiligini bu mesele resmi ýagdaýda aýdyňlaşdyrylmasada halkara uramalary migrant eneleri we olaryň çağalarynyň çekýän kynçylyklary bilen bagly ýagdaýlary aýdyňlaşdyrmak üçin ýyza galan çağı, öýde galan çağalar diýen düşünjeleri ýa aňlatmalary ulanýar diýip Aýnawat Ýaýlymowa Azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Öýde galan şagyrlaryň kim bolýar? Öýde galan şagyrlar migrant enatalaryň daşary ýurtlara gadanyş maşgalatyny etmek üçin gidenlerini öýlerine goýup gidýän şagyrlary. Bu şagyrlar köplenç ýurdumyzyň ýa enatalaryň biriniň eline ýa da garnaşlarynyň howsarlygyna galýarlar. Ähmiýet migrantlaryna aýralyk emosional taýdan üren agyr diýär. Döwrap tehnologiýasynyň üstü bilen migrantlaryň köpüsi öýleri bilen habarlaşyp bilýän hem bolsalar olar şagyrlarynyň fiziki we emosional awdançylygyny gaýy edýärler. Birleşen Ştatlarda ýaşaýan türkmen analitik bilen söhbetdeşligi dowam etdirmeden Polşada ýaşaýan maşgaly psihology Oksana Vulasowanyň azatlygy bu meselede beren giňişleýin gurulundan birinji bölegi eşitdirmek isleýär. Ol enesinden aýralygyň çağanyň psihik saglygyna getirýän täsirleriniň soňu bilen has agyr netijelere hem getirip bilýänligini uýdurdy. Тут так получается, что дети, разлучившись с мамой, они очень часто испытывают беспокойство, потому что мама для них – это основной источник безопасности. Ozaly bilen aýtmak isleýän zadym, enesinden aýra ýaşaýan çağlarda ilkinji nowatda howsala gorky, taşlanyp gidilme duýgusy dörýär. Enesinden uzak wagtlap aýra düşen çağlar ýynjylyksyz bolýar, sebäbi ene olar üçin esasy howpsuzlyk çeşmesi bolup durýar. Onuň golaýynda bolan uly adamlar muny derrew duýýar, çağa özüni kömege mätäç hataplaýar. Mektepdäki täze zatlardan, gezilençlerden, nämälimliklerden, keshitsizlikden gorkýar. Bu ýerde çağanyň çekýän ejir azabyny nazarda tutmaly. Bu hakykatdan hem agyrly, tas fiziki agyry diýsek hem bolar. Olar muny ýaşlaryna baglylykda agressiýa arkaly haýsydyr bir gulak asmazlyk gylyklary bilen ýüze çykarýarlar. Ýaş çağlar barada aýdylandy bolsa olar köplenç ejeleriniň näme üçin gidendigine, nire gidendigine düşünüp bilmeýärler. Ýagny ol özal howpsuzlyk dayanjydy, birden hem ýitirim bolýar. Bu çağı üçin öwren agyr ýagdaý. У ребенка в отсутствие матери как такого безопасного объекта, который всегда может... Çağanyň golaýynda enetiniň ýagny howpsuzlyk dayanjynyň bolmadlygy hemişe küýseýän mehr muhabbetiniň ýylylygyň ýetmezligi, howsalanyň galagoplygyň ýokarlanmak, ösmek töwekkelçiligini güýçlendirýär. Çağı has köp gorkup başlaýar. Bu uzagy bilen eýem kesel görnüşindäki
dar gursaklyga, kliniki depressiya hem ýazyp bilýär. Şeýle-de psihologiyada teoriya привязанности diýilen bir düşünje bar. Ýagny biz ula adamlar bolanymyzdan soň hem çağalygymyzda bolan wakalar bilen baglylykda öz ýakynlarymyz, ýan ýoldaşlarymyz bilen gürleşýäris. Eger adamda ony goran zatlar bolan bolsa, onuň adamlar bilen baglanyşy gowy bolýar. Ýöne çağanyň ejesi uzak wagt bolmasa, hususan da ol moňa düşünmese we bu ýagdaýy kabul etmese, onuň hiç bir dayanjy bolmasa, onda başga adamlardan näkidir garaşly bolmak duýgusy ösýär. Ýa-da tersine ol ýakyn adamlar bilen aragatnaşykda bolmakdan gaça durýar. Ýa-da onda aşa dominantlyk, agylyk etmek, ýagny awtoritarlyk häsiýetleri adamlary öz golaýynda saklamak synançyklary ýüze çykýar. Доминантность, вот такое авторитарность поведения. Ýene bir esas aýtmak isleýän zadym travmadan soňky stres bozulmasy barada. Başta travma kän bildirilmeýär. Sebäbi bu psihologiki travma ýöne soň bir näçe ýyl geçip ejesiz ondan aýrylykda geçirilen wagt, hususan da ol stresli faktorlar bilen utgaşan bolsa, ýagny haýsydyr bir ızgytsiz garyndaş bolan bolsa, ýa-da başga bir ýagdaýlar bolan bolsa, käte travmadan soňky stres bozulmasy bolýar. Посттравматического стрессового расстройства. Bir Moskva psihology Oksana Ulasowanyň düşündirşi. Söhbetimizi Birleşen Ştatlarda ýaşaýan türkmen analitigi Aynawat Ýaýlymow bilen dowam etdirýär. Aynawat sosial ulgamlardaky türkmenler zähmet migrasiýasy bilen bagly odaga çekýän aýralygyň çağalaryň psihologiýasyna geljegine getirýän täsirleri barada barha kän gurrun edip başladylar. Bu mesele näme üçin birden beýle köp adamy alada goýup başlady? Öz pikiriňizi aýtsaňyz. Bu ýerde içki ve daşky faktorlaryň çylşyrma baglanşy bolup biler. 33 ýylyň içinde täze bir nesil kemale geldi Türkmenistana. Olaryň gymmatlyklary, özleriniň hakykat bilen, gurky bilen aragatnaşy geçen nesilinkiden tapawutlanýar. Bu barada hiç barlyklar ýok, hiçim bu ýagdaýlary öwrenenok. Olaryň öýde goýup giden şagalary ýetişdiler. Olar bäzeklikden çykdylar we başga hem zerurluklar, ýene pul maddi bolman, meselem psihologik, emosional gollaw we mätäşliginiň habar berýänligi mümkin. Şeýle enatalar birinji sosial uwumlaryna ilýetirligi bolan migrant nesili hem diýsek bolar. Ýene bir ir faktorlaryň biri Russiýanyň Ukrainadaky uşy sebäpli ýasy ýagdaýlary ýokary depini öwürdiýär. Covid döwründen başlap üzmüksiz girilýän bulaşyk siyahat kadagançylyklary 22-nji ýylda Türkiýanyň Türkmenistanlara girilen giza siyahat rejimi, Türkiýede osýetde rahmet migrantlaryň gorowlugy, ykdysady ýagdaýlary yaramadlaşýar. Mümkin Türkmenistanda migrant enatalary indi şu aýralygyň ýyllar boýy yaramadlaşjagyna aýra düşjeklerini düşünüp başlanyrlar. Men bir zady billäsim ýaşýardy ýoşunagan sosial ulgamlaryny edilýän görünler intek manili, konstruktiv kollektivleň hereketi urilmedi. Gynanatda intek hiç ýylysyň hasabat barlygy işi geçirilip, iş topuryny döretmek ýaly gurumoçlukly iş alyp barlanak migrantlaryň arasyna. Indi şu gurumoçlukly häsiýete has çuň mazmuny geçmek üçin şu gurrunlaryň, sosial ulgamlarda gurrunlaryň, şu ýagdaýyň ejerini çekýän adamlaryň has netijeli gurrunlara geçmek üçin näme etmeli pikir edýäňiz? Näme etmeli şu migrantlar, aktivistler, umuman türkmenler näme etmeli şu agyr ýagdaý bilen baglyk? Birinciden biz esasanam yaş nesil barada gurrun edýär. Şu ýoşuna men pikirimçe ilkinji adımlaryň biri şu baştan geçirilýänler hasabat formatyny bir ýere jemlenmeli, şu baştan geçirýänlerini. Olaryň şu iş alyp barýan Türkmenistan içinde del, içinde bolsa ýöne içinde oňal gurumo ýok, daşynaky gurumolary ýetirilmeli, bir hili bir informasiýa, maglumat alış platformasy döredilmeli. Şeýlere bir yer giňişlik dörese, her kim baryp öz goşup biljek zadyny goşsa, meselem baştan geçirýän hadiselerini, başgalardan işleýän tanışlarynyň şoňaldyrak bir giňişlik döredilmeli. Anyk statistika bolmasa-da ençe meýilber dowam edýän aýralyk ýurtda çen bilen köp çağanyň, köp enäniň şu ýagdaýdan kösenýänligini
görkezýe işaret edýär. Şu ýagdaýyň gödüňüne getirilmek üçin siziň aýdýan zadyňyz möhüm bolup görünýär. Ýagny her kim öz tejribesini, özüne näçe çağa bardygyny, ýa-da öz bir tanşynyň näçe çağasyny goýup daşary ýurtda işleýänligini şu zatlary bir ýalga geçirip bolarmy? Eger adamlar şu arada tagalla etseler. Elbette gynansak da bizde şu wagt ýazyw medeniýeti gatyr ösmedip ýok diýsegem bolýar. Ýazyw diýanym ýazyp hemem sese geçirmek medeniýeti ösmedip. Hemem köplenç adamlar sosial mediada başga biriniň tejribesi barada gurrun etmek ýykyn bolýar-da. Biz başga biriniň gurrun etmän öz başdan geçirýänimizi migrant hökümini tapawdy ýok haýsy ýurtda şolar aýdylyp başlasa bir möhüm bir ädim boljak. Dogry bellidiňiz Türkmenistanda näçe san çağan öýdü inatasy galýanyň barada maglumat ýok. Gynansak da ne Türkmenistanyň statistika komiteti, ne de Türkmenistanyň migrasiýa gullugy, ýa-da Türkmenistanyň migrasiýa barada halkara urama şeýle maglumatlar çykarýar. Türkmenistan migrant işçileriň we maşgala agzalarynyň hukuklaryny goramak boýunça halkara konwensiýasyny kabul etmedi. Konvensiýa hökümetleri migrant işçilerine insan hükmüne garap, olaryň hukuklaryny doly pillendirmek üçin hökümeti boşlandyrýar. Birleşen Milletler Uramasy şu wagt Türkmenistanyň milli kanunçylygy halkara standartlaryna laýyk gelenok diýip belleýär. Şu ýyl hökümet delegasiýasy ine ýatlasak, dinleýijilerimize Ženewada aýal gyzlaryň hukuklary boýunça fevralda, şagalaryň hukuklary boýunça awgustda hasabat berdi. Şu wagt hökümetiň hereketleri halkara konvensiýasynyň maslahatlaryny ters gelýär, öz üstüne alan boşlaryny ýerine ýetiren ok, bozulmalary synedip bolýar. Ähli sorawlary ýa jogap beren ok ýa-da başdan sowma jogaplar berýär. Şu ýygnaklara gatnaşýan döwlet demelerleri. Indi gerim marada gytaklaýan maglumat berýän ýagdaýlar agzap bolar. 22-nji ýylda geçirilen ilat ýazynyň doly netijeleri aýan edilmese de her maşgalada zähmet migrasiýasyna daşary ýurda çykan maşgala agdaty bar. Maşgalasyna bolmasa da migrasiýa çykýan tanşy bar. İşçiliğin derejesi dürli çeşmelere göre ýurtda ortaça 50-70 götürmýäli görkezjiler bar. Esasanam ýaş adamlaryň arasynda işsizlik ýokurlanýar. Halkara zähmet guramasyna göre aýal gyzlar zähmet migrantlaryň gidýän ýurtlarynyň zähmet bazarlaryna diskriminasiýa we deňsizlige sezebar bolma ähtimalygy ýokary bolýar. Hormatly dinleyijiler, gepleşigimizi Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivisti Dursultan Taganowa bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýärys. Dursultan, öz tejribeňizi aýtsaňyz, bu ýerde iň agar gurrun edilmeli esasy mesele näme? Bu aslında ören duygur mesele. Ene bilen çağanın ayrılığı hem ene hem çağa ören ulu täsir edýär. Mysal üçin eneler üçin aýdanda ine daşa ýurda çykandan soň ilk 6 aýy çağdan aýry geçiren ilk 6 aýy ýa-da dowamly ağlamak bilen, ondan soň alada etmek bilen, küýsemek bilen geçirýär. Fizik taýdan da nähili aýtsam, moral taýdan depressif ýagdaýa düşüp bilýär eneler. Yine biz özümizem başlarda gelende yaman köp gynandyk da çağlarımızdan uzakta. Olara mysal üçin nahar bişirip berip bilmemek, söýüp berip bilmemek, terbiye berip bilmemek, ağlan wagty ýanynda bolup bilmemek, bize ihtiýaçy bolan wagty ýanynda bolup bilmemek, bucaklap bilmemek, menden başga da eneleriň duçar bolýan ýagdaýlary ine öýlendiren wagty ýanlarynda ýok, aktyklary bolanda ýanynda ýok, eskere giden wagty ýanynda ýok we şuňa meňdeş meselelerde çağlaryndan uzak bolmak eneler üçin has ağır, has gynandyrıcı ýagdaý diýip pikir edýänmen. Indi çağalaryň käbiri ejesine gel, garyp bolaly ýöne bile bolaly şu çağa hatta ýalbarýar şu sosial mediada edilýän gurrunlardan görnüşine görä. Öz tejribeňiz bilen barlykda ýa beýlekiň tejribesi bilen barlykda şu arada aýdasyňyz gelýän zat barmy? Men çağama mine 12 ýaşyna çenli maňa bir gezegem gel diýip görmedi. Mana şu ýakyn günlerde sonra berdi sen haçan gelýäň diýip. Indi meň ýagdaýym beýlekenelere garanda birazjyk enrak da menem aýtdym, oğlum men gynansak da ýakyn wagtlarda gelip bilmeýän ağlamaya başlady.
Näme ýeten oksana aýt näme alyp bereýin zat diýen de maňa diýe hiç adam gerek däl, hemme zadym bar ýöne maňa enem ýok ýanymda, enem gerek maňa diýe. Aglaýa da çağım. Hormatly dinleyijiler, Salam Doganyň migrant eneler we aýrylykda bolýan çağalar meselesine bagyşlanan söhbetdeşliginiň birinji bölegini dinlediňiz. Eýsem bu mesele boýunça sizden ähili pikir garaýşlar bar. Bize bu arada ýazyp hem telefon edip hem öz pikirlerinizi aýdyp bilersiňiz.